Daşoguz köpugurly söwda bazary. Maşyn bazardan hemmä salam dostlar. Nesip edenden geldik. Dört bazar dostlar. Gelmedik maşyn bazara. Maşynlaryň bahasyndan wapşe habarym ýok. Arzanladymy, gymmatladymy ony görýäs bu gün. Nesip edenden. Günem çykdy. Sagat entek 7 bolmady dostlar. Ýöne gün ýokara çykdy gowy. Nesip edenden barlaýas häzir. Aýyňam 21-i bu gün iýun aýynyň. Bilýänler bilýändir men öz biznesimi noldan gurup otyryn nesip edenden. Ata elektronika diýip magazin açyp otyryn nesip bolsa. Şu taýda ine görüp bilýäňiz. Instagram we TikTok sahypamy goýup geçjek ol biznesimiň ýagny öz sahypalary bar nesip bolsa onda dowam ederis. Bu bärde YouTube'da ýa-da Instagramymda öz adymda her wagt her wagt görkezip duraryn. I öz sahypalary bar olary podpisasiýa edip goýsaňyz dostlar biziň täze towarlarymyz geler. Olardan habardar bolarsyňyz, alarsyňyz, ulanarsyňyz diýen umytda men. Şoň ýaly dostlar geçip görersiňiz o taýdan. Indi maşyn bazarymyza dowam edeli dostlar. Maşyn bazar tişina şu wagt. Sagat 7-den 10 minut geçdi. Bazar özüne gelip ýetişmedimkä diýen bilemok. Muň ýaly ir gör, gelip görmedim asla. 7-10-da. Göreliň, dowam edelim. Forland L5 dostlar 2026-yň 5-nji aýynda çykan maşyn görýäňizmi? Täzeje Forland L5 dostlar. Motory 4 ikilik. Bahasam 15900 diýýär dostlar görýäňiz ine. Täzeje paket Forland. Soraýarlar size gelsin. Ene. Forland çekäý diýip soraýaňyz siziň üçin ine dostlar. Täzeje Forland. Entek Probegem gymyldamadyk hiç ýere. Ene. Hemme funksiýa bar ýerinde. Hemme zat. Bärde ine win kody. Win kody şu bolaýmasa, ýalňyşmasam. Ene. Hemme zat ýerinde, tigirlerini görýäňiz. Motor tarapy polny täzeje paket. Ene. Bäri şuň ýaly näme diýýär, nejibenke diýýärlermi, näme diýýärler, alýumin diýýärlermi? Şoň ýaly karoç. Näçe tonnalyk bu? 6,5. 6,5 tonna, ha? Ene. Arka tarapyndan görýäňiz. Bu ikinjisi. İkincisi näli? Şo bir zatmy? İkisi bir zat, ha? İkisi bir zat dostlar ine. Bu da şo bir zat. Ýyl näçe muň? Bu da şom. 2026 5-nji aý budam dogrymy? Aha ine ikinjisi dostlar. İkisi hem şu bir zat. Hany bir motoryny göreliň hany şunu. Biriniň motoryny göreliň, size görkezeliň. Budam şu edil şular ýaly. Edil şular ýaly. Ine. Motoryny ine görýäňiz ine. Täzeje hemme zady ýerinde. Ine. 15 900 baha dostlar. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçsek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Şu Forlandlar dostlar, iki sany. Habarlaşyberýäňiz. Dowam edelim. Jack Q7 dostlar, ýyly 2021, motory 520-lik dostlar. Görýäňizmi Jack Q7. Bahasam 29500 dollar diýýär dostlar. Ine size 2021-iň Jack-y dostlar. Bahasam 29500. Q7-lik. Q7 ýene. Be, muňa serediň. Aha, ruçkasynyň açylyşyna serediň muny ýene. Kitaýlaň maşyny da. O, muňa serediň. Sag bol. Hemme zat bar. Ýok zadyň özi ýok munda. Hemme zat ýerinde. Ene. Hemme zat ýerinde, polny. Diňe bu e, arka tent ýok, dogrumy? Pritsep. Diňe şul. Ha. Ýokara çykalyň hany. Hoppa. Essalamu aleýkim. Nälo? Adyň kim? Ates. Ates. Ates malades. Salam aleyküm. Sen maşynyň karaçy, dogrymy? Näçe bular indi? Näçe diýen? 8 Ha. Kondisioner bar ýokarda, dogrymy? Ha, holodilnik karaç. Polny bar. Soň goýlan bul, dogrymy? Kondisioner. Ha. Torpeda ýagdaýlary, ýene probek ýagdaýy bärde. 10615 kilometrde. Şudam şu bolmaly ýalňyşmasam ýa-da bu bolmaly. Probek şu taýda karoçe ýene jack. Hemme zat ýerinde komfort ba polny. Spalny ba bu tarapda. Ýokarda goş goýýan diýseňiz goş goýýan ýerleri ba. Bardaçoklar ba ýokarda ýene. Ine, şuň ýaly salon. Arkaýyn. Hemme zat avtomat korobka. Ine, otlanýar polna. Oo. Ine. Kondisioner ba. Hemme zat ba. Ine. Ine size komfort dostlar. Komfort diýip şuňa aýdylýar. Oturýaň, arkaýyn gitýäň. Öňe seredip ine maşyn bazara seredip gitýäň. Polny e, aty süren ýaly, ýagny mellegi süren ýaly sürüp gitýär şu maşyn. Süräýseň şu wagt. Bu maşyna gyzyklanýanlar dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Jack Q7 diýilýäni dostlar. 520 Biziň sponsorymyz Prada egin-eşikleri we aýakgaplar dükany. Şu taýda adreslerini, nomerlerini goýup geçjek. Bilmeýänler üçin, bilýänler bilýändir. Daşoguz şäher tagta ýol, öňki tagta ýoldan gidende Döwdandan geçen ýerde Prada egin-eşikler dostlar. O taýdan bir aýlanyp geçersiňiz diýen umytda men dostlar. Näme diýýär? Obzorymyza dowam edelim. Opel Astra dostlar götüne depilen meniň gowy görýän maşynlarymyň biri şul dostlar. Görýäňizmi? Ýyly 91, motory 1.6-lyk, bahasam 2800 dollar diýýär dostlar. Hemme zady ýerinde, hiç hili degimi ýok. Hemme zady rodnoý diýýär dostlar. Ee, galanyny özüňiz görýäňiz dostlar. Motor ýagdaýyna 1.6-lyk. Ýene 91-iň maşyny. Men gowy görýän maşynlarymyň biri dostlar. Salon ýagdaýy ýene. Salony görýäňiz. Arassalygyna söz ýok maşynyň. E, ýöne arassa maşyn. Oňa söz ýok. Galanynam görýäňiz disk ýagdaýlaryny görýäňiz bagaž tarapy boçka ba. Ýene pioner kolonkalar ba. Ýerinde ýene. Motor tarapy. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz şu maşyny. Dowam edeliň. Dostlar bir mut wagtyňyzy alýan meň biznesim görýäňiz Ata elektronika elektronika magazyny açyp otyrys şu taýda entek ofisalnyý açylamzok nesip bolsa ýakyn günlerde açylarys geljek diýýärler BD markediň gapdalynda bärimizde sitafor bärimizde BD market dostlar gelip bilýäňiz arkaýyn elektronika boýunça siziň hyzmatyňyzda dostlar geliberýäňiz. Indi bolsa maşyn bazar videomyza dowam edeli. Dawayt. Toyota Corolla dostlar, ýyly 2011, motory 1.8-lik, bahasam 9500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy o tarapdan kreladan azajyk ba. Galanyny görýäňiz dostlar, rodnoý kraska. Corolla soraýarlar ine. 9500 dollara. Gapylar. Patolog ýagdaýy, sidinýalar. Torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Ee, meň adymdan gelenlere arzatlar edip berýändir dostlar. Diska ýagdaýlary ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Vectra B dostlar, ýyly 2000, motory 1.8-lik, bahasam 3500 dollar diýýär dostlar. Ine size Vectra B soraýarlar. Bahalary görýäňiz. Gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar, ine torpeda ýagdaýy. Avtomat korobkadyr dostlar. Ine. Ine dostlar. Kondisionerem işleýändir dostlar. Oňa söz ýok. Buz ýalyk bolupdy. Ine. Bagaj tarapy. Ine dostlar. Görýäňiz. Sostoýaniýasyny. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bu znaga serediň. Dowam edelim. Toyota Camry babyçka dostlar, ýyly 2001, motory üçlük dostlar, siziň soraýanyňyz şul. Full ýagdaýy şul ine. Babyçka. Gaty kän soraýaňyz. Alyň babyçka. Motoram diýilýäni üçlük motor. Bahasyny sorasaňyz dostlar, mende günä ýokdur ha, aýdaýyn. Menlik däl. Bu maşyny bilýäňiz men menlik däl. Men halaýan maşynlarymy bilýäňiz. I siziň soraýan maşynyňyz bul. Babyçka. Bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Galanyny eýesi bilen düşünişýäňiz. Maňa sögmäňem, gargamaňam kommentariýda gowy sözler ýazyň. Daway dalşi dowam edeli. Ene. 2000 dollarlyk babyçka 12000 dollar. Ene. Gapylar. Şu wagt tapawudyny gördüňizmi? Şu wagt tapawudyny men şu aýdym aýdyp duranyny bilemogam dogrusy. Gapyny açdym. E, tapawudyny bildim şu wagtda. Gapyny açandan soň aýdym aýdyp duranyny e, eşitdim da karoçe. Bu ondan öň aýdym aýdanyny eşidemok dogrusyny aýtsam. Izolýasiýa gowy ötýän ýalňyşmasam. Be, ýene gapylar. Patolog lýuk ba, sidinýalar. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ýene. Probek 329 müň probekde dostlar. Babyçka arassalygy normalny. 12 müň dollara degýärmi özüňiz ony görüň dostlar. Ýene. Degýärmi degenokmy? Babyçkany minik görerler. Ýazyp geçiň hökmany ýagdaýda. Be, paketine serediň, paket bu. Bulara serediň ine. Täzeje. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Ene. Şu tarapyny görýäňiz. Babyçkany minip görerler. Siziň üçin aşakda eýesiniň nomerini goýup geçsek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Şu babyçkany 12 müň dollar. Dowam edeli. Opel Vectra dostlar, ýyly 93, motory ikilik, bahasam 2750 dollar diýýär dostlar. Ine size Opel Vectra soraýarlar. Siziň üçin salonyna geçeliň. Gapylar, patolog ýagdaýy, lýuk bar eken, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, ýene mehanika. Ýene dostlar. Aha. Longerollar abat. Dogrumy? Ýyly 93 midi? Ýyly 93. Bahasam 2750 dollar diýe dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim dostlar. Changan X5 Plus diýilýäni dostlar. Bu maşyny birinji gezek obzor etýän men. Wapşe denk gelmedim. Şu wagt denk gelip otyryn. Changan X5 Plus diýilýäni dostlar. Ýyly 2026, motory 1.5 turbina motor. Bahasam Türkiýeden TMSL we Wi-Fi işini etýäs biz. Aşakda bahalary şu iki gapdalda goýaryn. Wi-Fi-iň bahasyny we TMSL-iň bahasyny goýup geçerin şu taýda. I WhatsApp-dan habarlaşsaňyz 5 minutyň içinde geçirip berýän hyzmatymyz bar dostlar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Ony aýdyp geçeýin. Indem obzorymyza dowam edelim. 14500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy absolýutno ýok dostlar. Ene size şu maşyn karoçi, täze maşyn. Ene. Gyzyklanýanlar görüň ine daşky widini. Nähili bolýar, faralary nähili bolýar. Ine öň tarapy, öň tarapy daýaw muň. Görýäňizmi? Ine öň tarapy. Prosta söz ýok maşyna. Ine. Salona geçeliň. Salony. Ruçkasyny görýäňizmi? Ine. Gapylar. Patolok. Polny panorama. Sag bol, hä. Iň halaýan zadym da meň şu panorama. Ine. Bagaž görýäňiz, ine bagaž diýende muň reňkine serediň ha. Sidenýalar polny full hemme zady bar ötýän munda. E, nemesi de funksiýalary görýäňiz ine. Ine. Be. Hoppa. JBL avdi sistema mı? Sony mi? Ekrany görýäňiz, dini elektrony hemme zady ýerinde. Ene nemeleri ba, bärde nemesi. Oh, roly oňaýlyja eken. Ene ýokarlaryny görýäňiz bärde bularyny. Ve Kitaý prosta söz ýok bu Kitaýa bara. Ene materialdan, bärem materialdan. Reňki wapşe başga muň bara. Görýäňizmi reňkini? Full panorama. Ene. Şu ekrany. Hany muny otlap bolanokmy? Start stop bar dogrymy? 360 gradus kamera bar. Aha. 未检测到钥匙。 360 var kamera. 360 bar ha. Tamam. Aha. B 420 kilometrda mı? Yok. Bärde 29 kilometr. 29 kilometre. 29 kilometr geçip dur abla. Hemme zat bar. Bärde funksiýalar. Türkmenistana geldi. Polny hemme zat ýerinde. Ekrany görýäňiz. Be, bärem ekran. Bu, bu 29 gradus şu wagt. Görkezýär. Masaj, soğutýa gyz. Polny hemme zat bar sidenýada da. Prosta söz ýok. Ine. Changan X5 Plus diýilýäni brat, dogrymy? Ekrany keýp etdim özüňe. Aýlanyp dur da şutaý. Polny. 360 Ha. kamera, kapılar, Yine. peçatka, sensor. Hemme zat bar. Rolda hemme zady bar ine. Görýäňiz. Yok zat yok. Hmm. Yok zat yok. Parkovka görýäňiz hemme zady bar bärde. Barda çok ine bärde ine. Barda çok ullakan. Şuny keýp etdim bara men. Polny uza uza boýuna duran. Do, Arka oňaýlyja dilek, bolup. pol. Hemme zat e, holodilnik ha bu. Bar holodilnik diýeni. Be. Hani düşeliň dostlar. Ine. Ine. Söz yok. Maşyn otlangydyr. Otlan tuş var. Ine. Gapylar. Ine. Ine görýäňiz. Maşyn otlanyp ýene bilemok. Ses çykan o maşyndan. Kitay etýän zady ýaman kän bunun. Söz yok. Kitay'ın etýän zady kän. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Siziň üçin Changan X5 Plus diýilýäni dostlar. Opel Vectra dostlar, ýyly 90 motory. Näçe ikilikmi? Ikilik bahasam e, 2500 dollar diýe dostlar. Ene. Bir hili Omega meňzetdim men bunu. Gapylar. Ene. Sidenýalar görýäňiz dostlar. Opel Vectra dostlar. Sostoýaniýasyny görýäňiz. Arka tarapy motory ikilik aslanda şonusy. Ene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra ýyly 90 motoram ikilik bahasam 2500 dollar diýe. Dowam edelim. Toyota Camry öküz dostlar ýyly 2010 motory 2 ýarymlyk bahasam 11 ming dollar diýe dostlar. Deyim ýagdaýy ýok. Radnoy kraska görýäňiz ene. Salona geçeliň. Hemme zady radnoy diýe karoçe, deyim ýagdaýy ýok diýe. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy görýäňiz. Kondisioner, hejet kondisionere. Probeg 134 müň probegde dostlar. Azajygam bolsa kelläni tutaly kondisionere. Kelle polny gaýnady. Ene. Ene. Be. Maşyn gyzyp giden ow. Açar ýaly däl. Şuny, şuny açar ýaly däl. Yssydan ýaňa bara. Yssydan ýaňa o da gyzan ha o. Gaty yssy howany. Gaty yssy. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Şu wagt göni 40 gradus bar dostlar. Dowam edelim. Ýaz häzir gaty yssy şoň üçin kondisionerleri reklama etýän size dostlar. Aşakda whatsapp nomer goýýan. Nähili kondisioner gerek diýseňiz, holodilnik gerek diýýäňizmi, kir maşyn, beýle holodilnikler gerek diýýäňizmi, arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz şu taýdaky whatsapp nomerden. Indi daway maşyn bazar wideomyza dowam edelim. Janyňyz sag bolsun. Opel Vectra S dostlar, ýyly 2002, motory 2 klik, bahasam 6000 dollar diýýär dostlar, degim ýagdaýy ýok, hemme zady gowy sostoýaniýasy, ýerinde hemme zady. Ene size. Kondisionerem işleýän eken. Gapy ýagdaýlary, potolok ýagdaýyny görýäňiz. Sideniýalar, torpeda. Ene dostlar, ekran bar. Kondisioner işläp dur, probeg 231900-de. Ene dostlar. Opel Vectra S. Bagaj tarap görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Vectra S gyzyklanýanlar siziň üçin. Dowam edelim. Kia Rio diýilýän maşyn dostlar. Ýyly 2021, motory bir altylyk. Bahasam 12 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy öň tarapdan 1, 2, 3, 4 detalde kraska bar. Galan ýeri kraska radnoý dostlar. Öň tarapynda bar degim. Win kodda goýup geçen dostlar. Ine Kia Rio diýen maşyn. Salona geçeliň. Gapylar patolok ýagdaýy, sidenýalar mata sidenýa iň gowy görýän sidenýam da mata ine görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Probeg 7362 milde dostlar. Ekran ba, avtomat korobka, Kia Rio ine. Prosta söz ýok, kondisioner berip bu buz ýaljak. Win kody goýup geçeýin ine, win kodyny özüňizem görüň. Nähili ýagdaýda arassalygyna söz ýok maşynyň. Ine. Ine. Be. Buz ýalyga içi bile. Içerde duruberseň daşyň ýaly. Buz ýaly, kelle gaýnap gitdi yssydanam. Ine. Bagaj tarapy. Ine. Kia Rio. Näme etýär bu? Näme etýär bu? Näme etýär bu maşyn? Ke öw, dümewledim bu. Karoç şuň ýaly ine. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Kia Rio. Dowam edelim. Opel Astra G furgon dostlar. Ýyly 2002, motory 2 ikilik sep motor. Bahasam 5300 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok diýýär, hemme zady ýerinde diýýär. 10 aýra bagy bar diýýär dostlar. Duran maşyn diýýär. Galanyny görüň özüňiz. Bir zat diýip bilemok eýesiniň aýdany dostlar. Ene salon kondisioner ýagdaýlary işe polny görýäňiz hemme zat bärde klimat kontroly ba hemme zady. Ene 10 aýrabak ba diýe. Bu maşyna gyzyklanýarlar ene. Bagaj tarapy. 2 ikilik sep motor diýilýän şul Astra G-lerde. Ene. Motoryň durşuny gördüňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakdan eýesini aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Kia Soul dostlar ýyly 2022 motory ikilik bahasam. 13 mün dollar diýär dostlar. Deyim ýagdaýy näli? Bir kapot. Ha. Aňyrda al çalışylan kapot. Dogrumy? Başga problemasy barmy? Başga problema ýok. Galandam görýäňiz dostlar. Kia Soul dostlar. Durşuna gördüňiz ýene. Başka probleması Ene. eýesi yok şuna. Eýesi ýok ha. Ha, eýesini gözleýän eken bu maşyn. Ana, başga problema. Davay devam edeli. Gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa, torpeda ýagdaýy. Probeg 98 060 milde dostlar. Ene. Ene. Bir yerden VIN kodundan koyup geçeyin. Alın VIN kodundan görün. Näli ýagdaýy Kia Soul. E, VIN kod aşakdadyr öýtýän yanlışmasam. Yanlıştım öýtýän VIN kodunu. Yanlışmasam VIN kodu bärde ýene VIN koduny. Şu taýdan görün dostlar VIN kodunu. Yine bagaj tarap bagaj tarapyny gördüňiz yine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Far. E, tutuş ýanýarmy şul? Tutuş ýananokmy? Niresi ýanýar? Bäri ýanýar, dogrumy? Bärileri ýanýar, bäri ýanýar, dogrumy? Ha, tutuş ýananok ýöne, ha? Be, e, bunu çal, bir zat bolsa çalışamam, bize problema. Tutuş çalışamaly da ondan ha. Bir kusok, iki kusok, üç kusok bolýan eken da farasy. Be, ine. Kia Soul. Devam edelim. Opel Astra götüne depilen dostlar. Ýyly 97 motory 1.8'lik kerpiç motor. Bahasam 3900 dollar diýär dostlar. Deyim ýagdaýy ýok hemme zat rodnoy. Bu depiň durşuna seredin. Men iň keýp etýän maşynlarymyň biri bu bar. Gowy görýän maşynlarymyň. Kiçjik, nu, oňaýlyja maşyn da şoň üçin. Ene. Men gowy görýän maşynym. Patolog ýagdaýy Alcantara. Sidenýalar. Ha. Ene torpeda ýagdaýy. Ene. Dubai kadar dostlar. Kondisioner zatlary işleýär, hemme zady ýerinde. Setkalar aýrylýar, dakylýar, görýäňiz setkalar hem bar. Ene. Diska ýagdaýlary. Ene. Ve bu boçka sen de çykýan bu. Şundan çykýar ha. Po, ine. Boçka bärde gene dung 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 etdi. O näme geldi? Bärde eken dostlar ine. Ine. Iň keýpli maşyn ine. 1.8'lik motor. Men keýp etýän maşynym ine. Yine gyzyklanýarlar nidesiz. Yine keýp etýänler maşyna. Bahasy 3800 dollar diýär dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Devam edelim. Toyota Corolla dostlar, ýyly 2010, motory 1.8'lik, bahasam 8500 dollar diýär dostlar. Deyim ýagdaýy arka kreladan 1000 adım berip gelseňiz, skidka bardyr gowy dostlar. Sa salona geçeliň. Deyim ýagdaýy şu tarapdan diýär dostlar. Gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar geýdirme. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Probeg näçe brat? 301 müň probegde dostlar, original probegde ekran ba. Ene. Görýäňiz Corolla. Aha, aşağı ýagdaýlary. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Bagaj açykdyr. Ene. Bagajdan görelim açık diye. Va boçka pioner taýynjak ene. Owadanca men gowy görýän owadan reňkimden e, boçkaň reňki. Ene. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla devam edelim dostlar. Opel Astra G dostlar iň hadawoý e, görnüşidir şu Astra G'leriň. Ýyly 2000 motory 1.8'lik bahasam 5000 dollar diýär dostlar. Ene. Birçe problemasy e, reňki ağa geçen başga reňkden başga problemasy ýokdur dostlar. Hiç hili ýagdaýda arassa maşyndyr dostlar. 5000 dollar diýýär. Gapylar potolok ýagdaýy Alcantara. Pö, ine saňa Alcantara. Owadanja bolupdy. Sidenýalar torpeda ýagdaýy ine görýäňiz. Torpedasyny. İyi bu tarapdan hem bir görkezeýin. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Ene. Görýäňiz, diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaž tarapy. Ene. Ene. Daýnam görkezeýin bu azajyk bolsun. Ene bagažyny görýäňiz. Ene. Bu Astra G gyzyklanýarlar. Iň hadawoý görnüşi özem. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Opel Astra G dostlar ýyly 2001 motory bir altylyk ýumurtga motor bahasam 5500 dollar diýýär dostlar. Iň hadawoý görnüşi reňki boýunçadam görnüşi boýunçadam iň hadawoý Astra G-leriň biri dostlar. Görýäňiz ýene şu reňki owadan görýärler. Hemme şu reňkden minýärler dostlar. Snežka. Gapylar potolok ýagdaýy sidenýalar görýäňiz ýene koža sidenýa. Torpedasy ýene. Ýene. Ýene dostlar. Aşak ýanýan eken görýäňiz yşyklar bar. Ýene alkantara edilen potolok. Diska ýagdaýlary. Bagaž tarapyny görýäňiz ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Avalon dostlar ýyly 2004 motory üçlük bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaý arka kreladan galanynam görýäňiz dostlar ine size Avalon. 2004-iň Avalony. Brat ýyly 2004 dogrumy? Ha 2004 gapylar. Potolok lýuk ba, sidenýalar. Ene torpeda ýagdaýy JBL Audi sistema. Hemme zat ýerinde start stop ba. Ana. Muň içine gelip oturdum biraz. Kelle sowasyn diýip. Gyzy gitdi kelle. Bu yssyda bar-a. Ene. Men gowy görýän Avalonlarymdan dostlar. Gaty gowy. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Lada 2106 dostlar. Muň durşuna serediň hä salonyny görkezjek salony wapşe gowy. 21.06 motory radnoý özüniňki bahasam 1800 dollar diýýär dostlar. Ine size Lada 21.06 dostlar. Salona geçeliň diskalaryny görýäňizmi? Bäde özüniň radnoý reňki öýtýän. Salonyna serediň, gapylara serediň, gapylara. Muň işlenişine serediň ha gapylaň. Ine. Poh, bälerini görýäňiz ine. Ine. Potology, poh, ine. Potologynam bejeripdirler muny gowy, gowy edip. Sidenýalara geýdirme. Ine. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňizmi? Bejerilen o taýlary ine, bärleri. Gowy diýip bejerilen eken. Işlenen da karoçi gapylaryny görýäňiz. Bejerilen 1800 dollara diýýär-de. Hemme zady radnoý. Ýene. Ýene. Nu radnoý diýende bärleri bejerilen, işlenen da bärleri. Patology ýene. Pioner kolonkalar bar. Ýene. Bagaj tarap ýene. Görýäňiz. Radnoý özüniň motory ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar Lada 2106 gyzyklanýanlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Hatda bunzam bar. Toyota Duty Camry dostlar, ýyly 2002, motory 2 dörtlük, bahasam 8500 dollar diýýär dostlar. Ine, Duty Camry, ýagny babyçkadan arzan. 8500 dollar. Snežka svet. Deyim ýagdaýyny sorasaňyz dostlar, şu şofýor e, gapy işlenen başga e, deyim ýeri ýok, başga nemesi ýok diýä. Hemme zady gül ýaly diýä. Birem ine şu e, wneşni bar biraz e, aýnadanam bir treşini gördüm öýtýän. Gapylar potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy. Probek näçe berdi? 320 müň probekde dostlar. Ýene. 320 müň rodnoy probek öýtýän. Özem mugallymyň maşyny öýtýän. Diňe mekdebe baryp gelip ýörün diýen. Ýene. Bu tarapy. Ýene. Dut Camry ýene size. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Dut Camry dowam edeli. Foton Omark diýilýäni dostlar 2 sany Y 60-lyklardan 2 sany görýäňizmi? Ýyllary 2026-yň 4-nji aýynda çykan dostlar. Motorlary 2.8 turbina motordyr dostlar. Solýarişniý motor. Bahalary dostlar 15500 dollar. Näçe tonna göterýär brat bular? Položeni. Položeni 5 tonna. Näçe çenli basyp bilýän? 7 tonna iň soňky. 7 tonna çenli basyp bilýän, dogrumy? Be, ene. 5 tonna položenisi ene. 2 sany paket foton dostlar. Ene size fotonlar. Y60-lyk owmarklar dostlar. 2026-yň 4-nji aýynda çykan fotonlar. Ene dostlar, paket. Ene. Mehanika. Probek. Probek ýokdur o men tek bunda. Probek ýokdur o men tek ene. Aşaklary görýäňiz. Solýarşny motor. Muny bu e, motoryny görüp bilýäsmi? Motorynam göreliň. Täzeje paket maşynyň motoryny görmek başga bolýar öz. Ene. Täzeje motor görýäňiz, foton. Ine. Dostlar, bul ine. Şuň ýaly, bu da edil şular ýaly. Ikisi bir zatdyr. Ikisi bir zat, dogrumy? Ikisem bir zat ine 15500 dollardan dostlar. Ine. Dostlar, fotolara gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Forland dostlar, ýyly 2026-njy ýylyň birinji aýynda çykan Motory üç altylyk bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Budam paket maşyn dostlar. Forlan soraýanlar size gelsin dostlar. Şu taýda bir zat aýdyp geçjek. Forlandlaň köpüsi bilýäňiz rullary agyr bolup gelýär. Bilýäňiz ony. Köp adam bilýän bilýändir muny. Munuň ruly gidrolik ýagny elektrikli ýeňil rully bolup gelýändir dostlar. 2026-yň Forlandy dostlar. Ene salonyny görkezeýin. Salony ene. Ene paket dostlar. Ene. Probegem ýok entek. Ruly polny gidrolik ýeňil bolup gelýändir dostlar. Agyr hilek däldir. Ene. 3 altylyk motor, dogry dälmi? 3 altylyk motor ine. Näçe tonna bu položenisi? Budam 5 tonna dogrymy položenisi? 7 tonna çenli polny basyp bilýäňiz dostlar. Solýarkam benzinmi? Solýarka. Ana, solýarka dostlar. Täzeje paket maşyndyr dostlar. 2026-yň birinji aýynda çykan. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli dostlar. Maşyn bazaram sowady dostlar. Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Indiki videolarda görüşýänçä dostlar. Janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň dostlar. Kanalymyza abuna bolmany we laýk basmany we kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmany ýatdan çykarmaň dostlar. Maşynlar gymmatladymy, gymmatlapdyrmy, arzanlapdyrmy ony ýazyp geçiň dostlar. Dawayt.